Sen muny menden görme, ýa özüňden görme. Nesibäme ýok munda söýgini günäkärleme. Sag bol Mekan şato. Nesibe bar ýöne sözler käbir ýadyma düşenok welin. Ana ana karaoke-de aýdyp bolýar-a. Saz bilen atly gepleşik YouTube kanala girýäňiz, ýükläp alýaňyz. Diňe bir Mekanyň däl, islendik aýdymçylaň, bagşylaň, halypalaň, estrada ýyldyzlarymyzyň aýdymlaryny elbetde aýdyp bilmek gerek däl. Hezil edip dynç alyp öýleriňizde dost-ýarlaryňyz bilen bilelikde dynç alyp ýerine ýetirip bilýäňiz. Ýöne Mekan ýaly aýdymçyny äkitseňiz has gowy bolar. Menem bir gezek Jumajan barlap gördüm bu aýdymy. Birinji gün soň gerek bolup gaýdýar. Ýa soň mikrofon maňa bermediler aýtjak boldum ony. Nädýär? Gowy aslynda, ha? Gowy. Bu käbir aýdymlary bilýän, ýöne sözüni bilemok. Hawa, şonuň üçin hem YouTube kanala girýäňiz, saz bilen gezýäňiz, ýükleýäňiz, dynç alýaňyz, aýdym aýdýaňyz. Başarmak gerekkä, esasanam saz bilen durmuşyň lezzeti bolýar.